15 ýanwarda saat 10-da Ahal vilayatynyň ýaşaýjylary Mary ýolunak Gäwert postuna we Daşul ýolunaky Ruh Belentlik postuna barmaly. Gäwert we Ruh Belentlik postlara baryp, şol ýerdäki pastaboy polislara ýollar bikanun ýapyly diýip düşündirmeli. Inni ýolları açyn diýmeli. Türkmenistanda koronavirus ýok diýip prezidentiň özü aýtdy diň. Näme üçin siz bikanun ýagdaýda ýolları ýapyp taklap dursunuz diýip soraň şolardan. Eger polisler Türkmenistanda koronavirus keseli bar, Berdimuhammed sizi alýan diýseler, onda polis işçileriniň diýen sözlerini video düşüründe halkyň içinde paýlaşyň. Bize diýerin. Eger polis işçiler Türkmenistanda koronavirus keseli bar diýen bolsalar we şonuň esasyna biz ýolları ýapdyk diýseler, onda Türkmenistanda karantin ýagdaýy gidip dur diýip Berdimuhammedowyň çykaran kararyny görkezsinler. Egerde prezidentiň kararyny görkezip bilmeseler we bizde diňe ýaşynyň dil görkezmesi bar diýseler, onda bular ýaly soragda prezidentiň dil görkezmesi bir kanun çykaran kararyny görkezsin diýin. Egerde polis işçiler Berdimuhammedowyň kararyny görkezip bilmeseler, onda polislere diýin, siz bizden diňe pul soýmak üçin ýollar beklep dursunuz. Biz sizin bir kanunçylygyňyzdan halis ýadadyk. Ýollar açyň diýip talap edin. Türkmenistanda koronavirus gowşady. Beýleki döwletleriň hemmesinde ýollar açyk. Diňe Türkmenistanda ýollar ýapyk diýip aýdyn şolar. Biz halk Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça prezidentiň wezipetinden hem ýokary bir konstitusiýon organ. Siz kanunlar bozmaňda ýollar açyň diýip talap edin. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna gerek bolsa sizi işten boşatmagyna bizim dol hakymyz bar diýip aýdyn şolar. Gerek bolsa hak bol prezident tam işten aýyrmagyna dol hakymyz bar diýin. Egerde ýollary açmasalar, şol ýerden hiç ýere gitmeň, tä ýollar açylynça durun. Eger köplük bolsaňyz, onda özüňiz kanunyň esasyna ýollar açyň.